Gözümüzü ukulağımızdan sonra gözümüzün önünde emele gelen o akçan okotlar hakikattan näme? Hiç pikir edip gördünüz mü? Bular ýa-da hemme kişinin başına gelendir. Doğruda gözüňi ukulap başlayarsın ve yapık gawaklarınızın aňyrsyndan renkleri, teýminleri ve şekiller görüp başlayarsınız. Gözümüz giýjen wagty ukulamak gowy geler. Ýöne sürtünme gözüň has agras bolmagyna sebäp bolýan gyjyndyrmany hasam erwetleşdirýän histaminler çykarýar. Gözlerimizi ukulamak erwet zat däl. Has köp göz ýaşynyň çykmagyna sebäp bolýar. Bu da göz gawaklarynda bar bolan meýbo memäleriniň has köp gerek duýulýan ýagy gözlerimize görmesine sebäp bolar. Bu çyýlyk göz ýaşlarymyzyň boğarmagynyň öňüni alýar. Görüş gözlegçileriniň köpüsi gözüň tüpürlerinde retinada has köp fosforyň ýaýramanyň, görüş ulgamynyň bir böleginiň oksitopol lob gyjyndyrylmagyndan soň beýnimizdäki kadal işçiňlik sebäpli ýüze çykýar diýip hasaplaýarlar. Şonuň üçin bu fosforlar oksitopol lobyň gyjyndyrylmagyndan soň bu lobyň görkezden durly şekillerdir. Beýleki tarapy retinal zeper zararly görüş ukyby pes adamlar basyşly fosfory görüp bilmeýärler. Ýöne görüş korteksiniň elektrik bilen gyjyndyrylanda görüp bilýärler.